Ahmet Sarafi. Ahmet ibn Muhammed ibn Teyyib Sarafi 9-njy asyryň başlaryna dünýäge inipdir. Ol döwrüniň meşhur pelsepeçisi, tebibi, matematiki we astronom bolupdyr. Onuň fanlar hakyndaky aritmetika we algebra kitaby, ýyldızlar sungatyna giriş, ýyldızlar ilmine giriş, faz ilmine giriş, pelsepäniň esaslary ýaly 10-njy kitabynyň bardygy habar berilýär. Abu Ali ibn Sina 980-nji ýylda dünýäge inipdir. Ol keniz 10 ýaşyndaky ruhany ýatdan bilipdir. Arab, fars dilleriniň grammatikasyny öwrenipdir. Lukmançylyk, felsefe we beýleki ilmlara degişli kitaplary ürç edip okapdyr. Ýaşlygyndan lukmançylyk bilen gyzyklanıp başlanan Ibn Sina, görnükli felsefeçi, alim hem tanymal Lukman bolup ýetişipdir. Dünýä ilmini Avesina, Günor ýurtlaryny Lukman Hekim ady bilen meşhurdur. Onuň ýazan eserleriniň sany 450-den hem köp bolup, olaryň 240-sy bizim günlerimizde gelip ýetipdir. Muhammed Musa Harazmi 9-njy asyryň meşhur alimi. Muhammed Musa Harazmi takminan 780-nji ýylda Harazmda doğulupdyr. Harun er-Reşidiň ogly Mömin oňa gymmatly eserleri özünde jemleýän köşk kitapxanasyny dolandyrmagy ynanypdyr. Şemseddin Merwedi 1077-nji ýylda Merwin gadymy türkmen owasy bolan Harakda doğulupdyr. Ol Sultan Sanjaryň köşküne ýetişen meşhur türkmen aliminiň biridir. Beden taýdan juda kuwatly bolan Mahmud 1247-nji ýylda dünýäge inipdir. Berdaşy bolan üçin ol Pelwan Mahmud, Pelwan ata ady bilen tanylypdyr. Şeýle-de ol öz döwrüniň meşhur şahyry bolupdyr. Mahmud Pelwan Umar Hayyamy musyr denip birnäçe rubaglar hemde Kensul Hakaik adly Mesnevi eseri, Mesnevi Abbasi eserleri döredipdir. Mahmud Kaşgarly 1008-nji ýylda doğulupdyr. Ol türkü dilleriň diwany adly eserini 11-nji asyrda döredýär. Alim Orta Aziýada ýaşaýan taýpalary eden fiýagatlarynyň netijesinde atalar sözlerini, nakyllary, aýtgylary bir kitaba jemläpdir. Mahmud Kaşgarlynyň bu eseri tarih, geografiýa, edebiýat we etnografiýa ilmine dahilli ören ähmiýetli maglumatlar jemleýän gymmatly ensiklopediýadyr. Mäni baba ady bilen taryha giren Abu Sagid ibn Muhammed ibn Ibrahim Mehni 967-nji ýylda häzirki Kahy etrawynyň Mäni owasynyň golaýyny dogulýar. Ýetkinjek wagty Merwde bilim alyp 10 ýyldan soňra Farasa gelip, ömrüniň 2-nji ýaryny ikrar edilen halifa we mollum hökmüne geçirýär. Mäni baba öz döwründe beýik derwiş, sopularyň sultany ýaly atlara eýe bolupdyr. Mahmud Zamakhşari Harazmda Zamakhşar owasyna doğulupdyr. Döwürdeşleri oňa beýik alim, Harazmyň goňjy diýen hormatly atlar beripdirler. Onuň Keşşaf tesviri adly eseri häzirki günlerde hem ygtybarly çeşme gadap edilýär. Abu Nasr Farabi Farab vilayatynyň Wazip şäherinde doğulupdyr. Ol köp dili bilen alim hökmünde Aristotelyň
felsefi eserleriniň ussat düşündürjisi bolupdyr. Hemde gadymy döwrüň felsepeçileriniň eserlerini tesbirläpdir. Ol durly uğurlar bilen birlikde saççylyk ilmi bilen hem meşgullanıpdyr. Abu Nasr Farabi'nin fizika, matematika, geometriya we metafizika hakynda ýazan ilmi işleri dünýä ilmine uly goşant boldy. Necmettin Kubro, Burhaneddin Ahmet Sivasli. Necmettin Kubro meşhur alim. Sowpçylykda Kubro mektebini döreden pirdir. Ol weli taraş, ýagny welileri ýetişdiren şeyh ady bilen tanalypdyr. Hadi Burhaneddin 1345-nji ýylda Kaysar welaýatynda dogulupdyr. Ol ýaşlykdan çoňur bilim öwrenmäge başlapdyr. Şamyň, Misiriň ilim adamlaryndan sapa galypdyr. Abu Reyhan Biruni. Abu Reyhan Muhammed ibn Ahmet Biruni 973-nji ýylda Könrügenç ülkesiniň ilkinji paýdagty Qiyas şäherinde dogulupdyr. Ol kenidi 22 ýaşynda ýeriň togulukdygyny aýdypdyr. 1025-nji 1030-njy ýyllar aralygynda geodezia ilmi boýunça Hordolor atly we Fergananyň elementlerini düzdüşler diýen ýyldızlar hakynda ilim Kennesan ýaly eserleri döredipdir. Mineralogiya atly eser alymyň iň soňky işi bolupdyr. Jahan Şah Hakyky 15-nji asyrda doglan türkmen edebiýatynyň görnükli wekili Jahan Şah 1437-nji ýyldan başlap Garagoýunly türkmen döwletine hökümdarlyk edipdir. Onuň hökümdarlyk eden döwründe medeniýetiň we sunugatyň ösüşi has güýjekdir. Jahan Şahnyň Diwan Hakyky adly eserlerinde ilki parsça, soňra türkmençe şygyrlar ýerleşdirilipdir. Abdurrahim Khan Hanan Bayram Khan Türkmen Ussat Serkerde Beyik şahir Muhammed Bayram Khan Türkmen Garagoýunly türkmenleriň baharly tiresindenler. Muhammed Bayram Khanyň ogly Abdurrahim Khan 1556-njy ýylda Lahor şäherinde dogulupdyr. Köşkde önüp öten we ilim bilim alan Abdurrahima Mirza Khan derejesi berilipdir. Döwlet Mehmet Azady Döwlet Mehmet Azady şahyr we pelsepeçi alimdir. Şahyryň Wagdy Azat poemasy oň dörejliginde esasy orny ýelýär. Azadynyň hekayaty Jawransar, Behişnama adly eserleri, gazallary we rubaglar bolup, ol öz eserlerinde türkmen halkyny agzwirlige, bütewlige, haýyrly işleri amal etmäge çagyrypdyr. Anagılıç Mätäji Türkmen nusxawy edebiýatynyň iň ýaş şahyry gadaplanýan Mätäji Aşgabatyň Köşe owasynda dogulýar. Ol şähdaçyk, märeke söýen şahannat adam bolupdyr. Oň şygyrlarynyň agla bölegi bagşlaryň dilinde aýdymy öwrülipdir. Feýtnazar Feýdi, Gurbanurdy Zelili. Zeliliň özüniň döwürde şahyry Feýtnazar Feýdi bilen ýakyn gatnaşykda bolanlygyny şahyryň bir näçe şygyrlaryndan bilmek bolýar. Feýtnazar Feýdi watançylyk, gaýdusuzlyk, mertlik barada bir näçe şygyrlary we oşa buwdawmakly destan döredipdir. Molla Nepes Molla Nepes şahyr 1810-njy ýylda Sarasda dogulup, ömrüniň köp bölegini marda geçirýär. Dörejliginiň agla bölegini söýge bagyşlan şahyr halk arasynda aşk mülküniň şahy ady bilen meşhurdur. Mundan başga da ol öz şygyrlaryny türkmen halkyny ruh weretlige çagyrypdyr. Mehmet Veli Kemine 1770-nji ýylda
saraqsa dogulupdyr. Ol öz döwrüniň meşhur adamlary, Şabenni, Talibi, Molla Nefes, Alwaqşy, Äraly Pirýaly, şahirler, bagşylar we alimler bilen aragatnaşykda bolupdyr. Keminäniň adyna halk içinde bir näçe şorta sözler hem döredilipdir. Nefimi. Meşhur Türkmen şahiri Nefimi, Türkmen dilinden başga Arap, Fars dillerini hem suwara bilipdir we şol dillerde şygyrlar döredipdir. Ol öz döwrüni astronomiya, tebigat ýaly ilimlaram öwrenipdir. Şahiriň dörejiligi sopuçylyk bilen berk baglanşykly bolupdyr. Muhammed Fizuli. Muhammed Fizuli 1498-nji ýylda Kerbela şäherinde dogulupdyr. Ol öz döwrüniň giň düşünjeli, öňde barjy pikirli adam bolupdyr. Şahiriň edebi mirasy ören baýdyr. Olaryň arasynda türk, fars we arap dillerindäki diwanlary, mesnewleri, qıtgalary, rubaglar amma. Nur Muhammed Andarip. Nur Muhammed Andarip Daşoğuz vilayetine degişli bolan Garamady owasyna dogulupdyr. Ol bir näçe medreselerde bilim alypdyr. Arap, fars dillerini oňat öwrenipdir. Andarip destançy şahir hökümini Leyli Mejnun, Yusuf Züleyha, Bawar Uşan ýaly destanlary, Nefimi, Sagdy Waqqas, Qyssayi, Furgun atly poemalar döredipdir. Hoca Ahmet Yasawi, Türkmeniň beýik piri, ulu alim hem şahir Hoca Ahmet Yasawi 11-nji, 12-nji asyrlarda ýaşapdyr. Oň Diwan-ı Hikmet atly eserler ýygyndysy gymmatly hazinedir. Hoca Ahmet Yasawi Seljuk türkmenler döwrüniň ilminiň we edebiýatynyň ösmegini, oguz däplerini ornaşdyrmakda oňyň täsirini ýetiren şahirdir. Yusuf Balasugunly. Yusuf Balasugunly takminan 1015-1018-nji ýyllarda dünýä inipdir. Ol utöklü bilik, ýagny bagtly edýän bilim atly dünýä meşhur eserini adamzadyň ruhy sagdynlygy, tawr kanagatlylygy, pesperligi we ruhy wenetligi şeper keşpleriň üstü bilen beýan edipdir. Nur Bayramow Kırkı Goloy kitabyň awtory bolup, onuň bir näçe terjime eden eserlerem bardyr. Şahiriň dörejiligi, ýaşary, watan söýçüligi, sagdynlygy, edep terbiýe çağırmakda gönükdirilipdir. Ata Gowşudow. Ata Gowşudow 1903-nji ýylda dogulýar. Alim hökmünde türkmen ilmina goşan şahiriň Mehrubepa, Dordepel, Perman ýaly eserleri halk köpçüliginiň çoňur söýgüsine münasip bolupdyr. Gara Seyitliýew 1915-nji ýylda Garagan owasyna dogulan Gara Seyitliýewiň baý dörejiligi bolup, aýratynam onuň bir näçe şygyrlary aýdym hökmünde meşhurlyk gazanypdyr. Oň eserleri ýurdumyzyň şäherlerinden uzaklarda da hasy tanalýar. Nurmurat Sarıhanow beýik watançylyk urşuna gatnaşjy. Nurmurat Sarıhanow türkmen edebiýatyna gymmaty bezelmejek eserleri mirasga alypdyr. Esasanam onuň kitap hemde Şükür Bagşy atly eserleri uly gymmaty eýedir. Kerim Gurbannepesow. Kerim Gurbannepesow 1929-nji ýylda Göktepe etrabyna dogulupdyr. Şahiriň goşulary sada dilliligi,
durmuşy ähengerligi bilen tabaqdanypdyr. Ol dünýä şöhretiniň görnükli wekilleriniň goşgularyny usatlyk bilen terjime edipdir. Gurwannazar Edizow. Ýene güýz. Güýz bolsa saralýa ýaprak. Ýapraklar saralsa durlanýar pikir diýip, güýz şahyr hökümini tanalýan Gurwannazar Edizow güýz ýaly arys hem çuň pikirli şygyrlary döredipdir. Onuň dörejiligi dürli temalary öz içine alypdyr. Nazar Gullayev. Nazar Gullayev görnükli şahyr, terjimeçi, dramaturg, fadanly kompozitor, kino aktyor hökümini giňden tanalýar. Ol öz işini almy we sunuwaty bir dörejiligi sygdyrypdyr. Yılgay Durdiýew. Türkmenistanyň halk ýazyjysy Yılgay Durdiýew metbugaty we teleradio sunuwatyny uly işler bitiripdir. Şahyryň dramaturgiýada kıssa we şöhret dünýäsinde döreden eserleri okuyucularyň gazgyn söýgüsine münasip bolupdyr. Allaverdi Haýydow. Türkmenistanyň halk ýazyjysy, Magtymguly bayragynyň eýesi Allaverdi Haýydow 1929-njy ýylda Lebap vilayatynyň Hojamaz etrafynda doglan. Oň poemalary, romanlary, goşgular ýygyndylary giň okuwçylar köpçüligine mälimdir. Allaverdi Haýydow terjime işlerine de öňjöýli hyzmatlary bitirip, oň terjime etmeginde dünýä belli şahyrlaryň goşgulary türkmen okuwçylaryna ýetirildi. Analy Berdiýew bir näçe metbugat eserlerini döredipdir. Şeýle-de ol bir näçe drama eserlerini ýazmak we dünýä edebiýatynyň görnükli drama eserlerini terjime etmek bilen teatr sunuwatyna hem goşup goşupdyr. Berdik Kerbabayew uzak ýyllar Türkmenistanyň ýazyjylar birleşigine ýol başçylyk edip, öz dörejiligini şagylardan başlap, uly ýaşlylar üçin bir näçe eserler döredipdir. Aýgytly ädim we Japbaklar adly eserlerim muňa mysallar. Aman Kekilow ömrüni muallimçylyga bagş edip, alma, bilime uly goşant goşupdyr. Oň almy işleri edebiýaty öwrenmekde gollanma bolupdyr. Şahyryň söýgü romany il içinde hatda meşhurdur. Mehmet Seyidow. Ýaşlyk ýyllaryny dörejiligi başlan Mehmet Seyidowyň goşgular we poemalary ýygyndylaryny döwrüň möhüm meseleleri barada söhbet açylýar. Şahyr dünýä meşhur şahyrlaryň we ýazyjylaryň eserlerini hem türkmen diline terjime edipdir. Bekit Heytakow. Türkmen edebiýatyny ösürmek uğruna bitiren ýokary hyzmatlar üçin bir näçe döwlet fiýlaklaryna münasip bolan Bekit Heytakow muallimçylyk käri bilen birlikde dörejilik ýoluny hem uly üstünlikler gazanypdyr. Oň durly janrlarda döreden eserleri türkmen edebiýatyna uly goşant bolupdyr. Berdinazar Hudaýnazarow.
Berdinazar Hudaýnazarowyň poemalary we goşgulary häzirki wagtda da söýlip okalýar. Oň şygyrlary mylaýym hem arzuly ähengde döredilendir. Şahir drama eserlerine ýaz dörediligini hasy baýlaşdyrypdyr. Aşyrberdi Kurt. Aşyrberdi Kurt Ahal vilayatynyň Bamy owasyna dünýä inipdir. Oň dörediliginiň agnaby bölegi degişme ähenginde bolup köp sanly gülküli eserler döredipdir. Türkmen halkynyň ençimi alimleri, şahirleri uzak asyrlaryň dowamyny öz köp taraply ilmi we ajaýyp çeper eserleri bilen türkmeniň adyny şöhratlandyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow